ýigitleriň, gyzlaryň, aýdymçylaryň ýer her bölek oblastlar boýunça konkursy dowam edýär. Şu gün bolsa. Erkek zat boýuňa göräräk bolsa gowy dogry aýdýaň. Şu gün bolsa ine şol konkursyň jemini jemläp bütin türkmenleriň hemme ýerde ýaşaýan türkmenleriň birinji halkara konkursyny açýas. Siziň bilşiňiz ýaly ýaňy ýakynda Aşyk Aýdyň piriň ýurdunda ullakan toý geçirdik. Bi geçirilme bi bagşylar aýdym sazandalar biziň halkyň üýşmeleňi bi bizde mydama bar. Ýöne şu edilýän üýşmeleň şeýle konkurs diňe bir ökdäni saýlamak, diňe bir ökdä bir birinji, ikinji ýer bermek üçin däl, halkyň içinde entäk tanalmadyk, görünmeýän, eşidilmeýän, radioda, telewideniýede efirde çykyş etmeýän oglanlaryňam ýaş talantlaryň bardygyny saýlap, maktap, ýüze çykarmak, halkymyza eşitdirmek, görkezmek. Indi biziň şu günki. Konkursymyza, jemleýji konkursymyzyň açylyşyna gatnaşýan oblastlardan birinji başlaýar Daşhowuz oblasty. Daşhowuz oblastynyň bagşylary. Daşhowuzlylar. Adamlar gelip çakmaga bagşylar çykmaz. Ýa, berekella, ýoldaş oglan. Çärjew oblastynyň bagşylary. Çärjewliler. Mary oblastynyň bagşylary. Balkan oblastynyň bagşylary. Garagalpakdan gelen myhman bagşy. Owganystandan gelen bagşy. Germaniýadan gelen bagşy. Şwesiýadan hem-de Eýrandan geljek gelýän bagşylar ýolly adamlar. Garaşýas olara. Bu gün erte gelip ýetişerler. Şu konkursymyzy, şu bagşylaryň ýaryşyny, şeýle dabarany açmak üçin Medeniýet ministriniň orunbasary Wasowa Galina Ýaslyna bellenýär. Aýdym-saz hakda bir gelin maşgala, aýal maşgala gürrüň etse gowy bolýar. Hormatly myhmanlar, gadyrdan ildeşler! Şu gün türkmen etrabyna bir uly baýramçylyk geldi. Bilýän bolsaňyz türkmen halkyna, bütin Orta Aziýa halkynyň iň bir hormatly, döwletli, söýýän adamlarynyň birem bagşy bolmaly. Şonuň üçin men sizi şu günki birinji halkara ýaş türkmen bagşylaryň konkursynyň açylyşy bilen gutlamaga rugsat ediň. Men sizi şu guraýjy edaralar bilen tanyşdyrmakçy. Türkmenistan SSR-iň Medeniýet ministrligi, Türkmenistan Komsomolyň Merkezi komiteti, Türkmenistan Profsoýuzlaryň federasiýasy, Watan jemgyýeti hem Türkmenistan Döwlet radio we telewideniýe komiteti. Şu konkursymyzyň hemaýatçysy Aşgabat birleşigi Türkmençakyr. Şu konkursy geçirýän edara daşary ýurtlar bilen medeni-ykdysady aragatnaşyklary boýunça Älemgoşar firmasy. Hormatly myhmanlar! Indiki sözi iň hormatly Türkmenistanda belli bagşylarymyz, bütin medeniýet, sungat işgärleriniň adyndan gutlamaga Halk at gazanan bagşy Ödenyýaz Nobatowa bermäge rugsat beriň. Hormatly adamlar, şu gün ana bütin dünýä ýaşlarynyň bagşy-sazandalarynyň birinji duşuşyk ýaryşyny geçirýärler. Bu zatlar gaty biz köp wagtlardan bäri garaşyp ýören zadymyz. Aýdym-saz sungaty diýmek, ol iliň guwanjy, halkyň guwanjy bolýar. Birinjiden-ä şu zatlary guramakda köp alada eden ýoldaşlaryň, döwlet ýolbaşçylaryň, işgärleriň çyn ýürekden minnetdarlyk bildirýän. Bagşy-sazandalarymyzda-da gelejekde uly-uly üstünlikler, goý, halkyň elmydama guwanjy bolsunlar, ýüregiň, ýüreklerini awlap.